Öňü 77'lik bilen başlanýan olaglaryň belgileri boýunça Türkmenistanda dowam edýän çäklendirmeleriň tolukyny Lewap welaýatyna da barıp ýetdi. Lewap welaýatynyň ýol güdäwçilik gullugynyň inspektorlary iýul aýynyň 20-22 aralygyny welaýatda hasap alynan öňü 77'lik bilen başlanýan awtolog belgileriniň ählisini ýygnadylar diýip, Azatlygyň Türkmenistan Akçeşmeti polisiýanyň ýol güdäwçilik gullugynyň Lewap welaýatynyň bölüminiň işgärine salgylanyp 6 awgustda habar berdi. 77'lik belgileri ellerinden alınan Lewaply awtolog iýelerine hiç ýyly düşündürüş berilmeýär. Olary täze başga belgi paýlany diýip Azatlygyň Çeşmet aýtdy. Onun sözlerine göre mundan ozal öňü 77'lik bilen başlanýan ulug belgisini eýe bolan Lewaply sürüjüleri täze belgi berilende, olar täzeden goşmaça çykdyjylara fedawar boldular. Muňa garamazdan gödäwçiligiň inspektorlary belgisi çalışylan ulug iýelerinden çykdyjylar barada dymmagy talap edipdirler. Olary täze belgini döwletiň hiç ýyly tölegsiz berendigini aýtmak maslahat berilipdir diýip Çeşme gurrun berdi. Eger tölegler barada dil ýarsalar belgisi ýygnalan sürüjüleriň ählisine 1 ýyl möhlet etjeni sürüjülik hukugynyň mahrum edilmek haýwaty atylypdyr diýip ol sözüne goşdy. Çeşmenin aýtmagyna görä 77'lik belgili ulaglar esasan köçede saklanyp olaryň iýelerine täze gadagançylyk boýunça duýduruş berildi. Köni ýürümeýän 77'lik belgili ulaglaryň tapşyrylmagyna uçaslyk polisiýalary gödäwçilik etdi. 77'lik belgi bilen bagly Türkmenistanda dowam edýän gadagançylyk barada resmi derejede gurrun edilmeýär. Ýöne Lewap welaýatynyň ýol inspektorlarynyň käbirleriniň tasdiklamagyna görä, prezidentiň ýakyn töweregi Lewap'a diň almaga gelende 77'lik belgili ulag sürýär. Şol sebäpden bu belgileri ýöneköy halkyň dakmagyna gadagançylyk giridildi diýip Azatlygyň Çeşmeti inspektorlara salgylandy. Ýatladyp geçdik, mundan ozal şuňa meňdeş çäklendirmeler Balkan we Daşawut welaýatlaryna güýje giripdi. Balkan welaýatynyň Serdar etrawyna öňü 77'lik bilen başlaýan awtologlaryň döwlet belgilerini ýygnaýarlar diýip Aşgabatly Synça Mamrat Bugaýew maýyň başyna habar beripdi. Maňa maglumat beren Daşawut şäheriniň ýol güdäwçilik gullugynyň bir inspektory öňü 77'lik bilen başlanýan döwlet belgileriniň mundan beýlekdiň arkadagyň ýakyn töwereginiň awtologlaryna dakylmaly edilendigini aýtdy diýip Azatlygyň Daşawut welaýatynyň Çeşmeti polisiýanyň ýol güdäwçilik gullugynyň bir işgäriniň sözlerine salgylanyp 11-nji maýda habar berdi. Ýurtdan gelip gowuşýan habarlara görä Türkmenistanda ilatyň hususy awtologlary bilen bagly girdilýän çäklendirmeleriň depgini we görnüşi soňky ýyllarda güýçlendi. Ulaglaryň rengi bilen bagly gadagançylyklaryň chronologiýasyna gysgaça ser salynsa, 2014-nji ýylyň sentýabr aýyny Aşgabat şäherine hereket edýän ulaglarda gara diskleriň gadagan edilmegi bilen bagdylyga berilen bu çäklendirme çäreleri, soňy bilen 2015-nji ýylda gara we garanky renkli awtologlaryň ýurda getirilmegine girdilýän gadagançylyklar bilen dowam etdi. Soňra bu çäklendirmeler hassa çynyrgady we häkimiýetler tarapyndan 2017-nji ýylyň dekabr aýyny ýurdun paýtagtyna hereket edýän gara renkli awtologlaryň ak reňke boýadylmagy talap edilip, ýylyň çalışmagy bilen bu şertler hassa güýjedi. 2018-nji ýylyň dowamynda ulaglaryň renkleri bilen bagly gadagançylyklar dogrusynda Azatlyk radiosyna Türkmenistanyň dürli künjeklerinden habarlaryň gelip gowuşmagy dowam etdi. Azatlyk radiosynyň bir näçe ýerli çeşmetiniň aýtmagyna görä prezident Berdimuhammedow 7'lik belgini halaýar. Berdimuhammedow öýde gatnaşýan sport çärelerine köplenç 7'lik belgili awtologlary minýär. Ýurtda geçirilen käbir dawaralaryň senesi we wagty 7'lik belgisine gabat getirilýär.